İyileşler hem salam. Oňat Sapara, hoş geldiniz. Salam. Yeňiş gowumysyň, bagymysyň, iýleşlere de salam bereli. Salam iýleşler. Buyur yeňiş way. Ya Sapara, bey diýmelmi, bay diýmelmi? Ya bey diýmelmi? Yeňiş diýseňizem bolar. Bolýar. Indi Sapara bugünkü agyr gürünlemimizi hukugyň üstünlügimi ýa-da hukuksuzlygyň üstünlügimi diýilen bir näme getirýär. Tema. Ýani soňky alyp barýan nemelerimizden hem uğur alsak şu wagt ýurdun içinde doğruluğunu hukugun yoktuğu baradaky känlatlar aýdylyp bilinýärdi. Nemeler mysallar bilen bilelikde, ýani ýurdun içindäki adamlaryň hak hukuklarynyň aýak astyna alınmasy, hatta bunu aýak astyna alýanlaryň özleriniň hem hak hukukdan hiç ýyly aňlamaýanlyklary, konstitusiýanyň işlemeýändigi, ýani işlemesi üçin bunu hiç kime, hiç bir nemede okudulmaýandygy, ýani mekteplerde, uniwersitetlerde bolsun ýa-da syýasy partiler yok bizde aslında düýünden, ýani şo konstitusiýa hakynda, hukuk hakynda bir ekranlara çykyp aýdyp berilýän ýerem ýokdy. Hiç ýyly gurrungy edilmeýär. Onuň daşyndanam ine mekteplerde ýani okuwçy çağalarda hiç ýyly öwredilmeýär. Soň şeýle sonra çykýarda Sapara konstitusiýany, ýani hakyny, hukugyny adamlar öwredilmeýär, bilmeýär. Indi bu bilinmeýän bolsa Türkmenistanda ýankydaşlar okudulmaýan, aýdylmaýan bolsa onda Türkmenistan haýsy hukuk bilen ýönetilýär. Ýani bir hukuk bardyr, ýani bir halky ýönetmek üçin, saklamak üçin adamlary suda basyp berler, ýyzarlap berler, sen plana jaň edipsiň, plan gurrun beripsiň diýip bask edip berler üstünden aýak aldygyna. Bu haýsy hukuk bilen edýärler bunu. Şuňy üstüne aýdyp geçsek biraz Sapara. Bolýar. Neme? O tema gaty gyzykly, emem agyr bolmagy mümkin. Ýani konstitusiýa barada aýtdyňyz. O da ýani Türkmenistanyň ýa-da Türkmenistanda her döwletiň bir esasy kanunlar konstitusiýa. Hem ýerde de ýani konstitusiýa uly hormat goýulýandyr birinciden, onu ýürüdilýändir. O konstitusiýada jemgyýetiň, milletiň, şahsiýetiň, hemme jetiniň ýani düýp temel diýilýärden türkçe medeň hukuklaryny konstitusiýa gorýandyr. Ýani jemgyýetiň hakynyň, hukugynyň, mertebetiniň, malynyň, mülküniň hemme zadyň kepili konstitusiýadyr. Şonu da ýazýandyr. Selam. Indi men size bir döwlet sirrini aýdyp bereyim. Bu gaty sırdır, hakiki sırdır. Ýöne sır däl ýalakdyr, ony şeýle bir sırdır. Şunu dile getirip bilýän erkek göýekli, sırty hyrly türkmen şuňa sen bolan näler. Men şunu aýdyp bereyim size. Ne Türkmenistanyň bilim ministrligi bir ministerstvo bardyr. Şo taýda başlangyç mektepde, orta mektepde, hatta ýokary okuwçy aýlaryň başlak bol, ýani bagtam bolly ýokary okuwçy aýlaryň ebesi bolyn ýöne hemme jetiniň ýani okuw programmalaryny tasdikleýändir, kabul edýändir.
şol ýa-ni ondan garanyolary, ablanolary mekteplere dargadylýandyr. Onu mektepler şol program esasında bilim bilgi berýändirler. O ýa-ni döwlet okuw nemetiniň sistemasyndaky esasy bir nemedir. Şo taýda regulýar edilýär. Her kim okutjaklaryny okutup görenok. O tagatlaryny çenli bardyr. Ýokary okuw jaýlaryndadyr şonalakdyr. Netide iň gyzykly o gyzykly bolmagyna garamazdan iň howply o iň wajyp o bu adyna nähilek nemeler getirsen yerine düşüp durandyr. Konstitusiýa bilim sistemasynyň içinde ýeki tagatlyk nemesi ýokdur. Ähli Türkmenistanyň nol sadygyňdan başlap ýokary okuw jaýyna hatda juridik fakultet bardyr. Hukuw öwredilýän fakultet. Şo taýda da ýokdur. Ondan başga tili kontrol etmek üçin, üstüňizden göze etmek üçin Politeyski akademi edip akademi açanlarlar. Şo taýda da ýokdur. Bu näme aňladýar? Şu bab bolsa, o Sapar ağa sen yalan söylüyen deyip biri ortaya çıkıp ayıp bilipler. Yok, ne bizim programlarımızda Konstitusiýa üçün şunça saat göwürdük. Başlangıç klas, şunça saat orta klaslarda, şunça ýokary okuw jaýlarynda, şunça deyip aydyp biljek ýeriniz bar bolsa, ne karşı tarapy men şu neme diýen. Yine bu ben yok deyip bilýän. Onu nämeden bilýän? Men şu wagt 73 ýaşymda. Ene de 10 ýyl bundan 73 ýaşym dolduryar. Menim Türkmenistanda okudum. Mektebim, başlangıç mektebim, orta mektebim, ýokary okuwum. 42 ýaşyma çendim Türkmenistanyň içinde boldum. Men o adam Türkmenistan vardı. Yani Sovet Tayyip'in içinde oluyor. Türkmenistan vardı. Türkmen devleti, Türkmenistan'ın konstitusiyası vardı. Ben bir yerde ýeki tagatlyk şu temadan hiç zat alan yerim yok. Başlangıç mektepte de, orta mektepte de, ýokary okuw jaýynda da. Men öyle yerbe okuwçan dälim. Hiç yerdedim ya. Mekteplerde men durşuna bäşli okuyan oğlan çykdym men. Utanyp börtük alýardım da okuwdan gaçyp. Öwmesinler diýip. O şol ýalak. O ýognur ýalak demem barda. Men öwünüp görem okuwlyny. Ýok, okudylýan däldir. O konstitusiýany okudup başladan o insanyň, şu jemgyýetde ýaşayan insanyň hukuklary bardyr. Temel hukuklary, büyük hukuklary. Şonu öwretip başlaýar da. Sen pikir, söz azatlygy bar diýen birinji. Bilen? Hawa. Bilim alma hukukum var diýen. Siýahat etme hukukum var. Diňe temel demeller agdýanda hukukkan malyň, mülküň, mertebeň kepil altynda diýilýändir. Bilen konstitusiýada temel demelerde şodur. Onuň döwlet şahaty üçe bölünýändir. Büyük şahalary üçe bölünýändir diýip aýdýandyr. Ödem şol ýetaty punktlar konstitusiýa hiç wagt ne çekişiler, ne tartışılar, ne üýtgär diýip ýazılandyr. Okutup başlayan şeyler. Sabak bolsa, şoň az bu koty şey diýip başlamadym.
başlangıç klasdan başlayan olsam 3. 4. klassdaýam sen. Şol ýalak hukuklaryňyz bar diýip başlamaly. Onun näýlik jemgyýet geçmeli. Tamam. Hukukyny talap edip biljek. Hukukyny bilýän toplum ýetişýär. Ýöne şodat Türkmeniň nemetinde ýokdur. Dämçin ýok. Sonra tamam. Onun yerine bilmedim 95. yıl mı? Näçe ýyldan ruhnamany ýigirdiler. O şoň sagadan bellidir. Hükmanlar ödem hemme ýerde. 1-nji klassdan başlap ýokary hujaýlara öýlendiler. Böyle şopurçuluk pravalcak bolsa son ruhnamany toýýana keldi. O. Bu näme diýmek? Bu matal üçin ýa Konstitusiýa ýerine okudylýan zat. Türkmenistanyň hiç wagt ne kanun boljak, ne kanunyň üstünligi boljak diýmekdir. Biz Konstitusiýa agdalyş haçan geçirildi diýse. Don agdalyş ne şodatlaň fikriniň dören günü diýem agdarly diýmekdir. Bunu näde etdiler? Biz käwagt gurrun edýärde siýasatyň parmallyl ýeri bardyr. Birinciden siýasat dinem şonalakdyr. Bilimiň içine barmaly, girmeliler. İkinci, etkeriň goloýuna barmalylar. O Türkiye'de de şeyledir. Konstitusiýada kışla barmalylar diýip ýazýandyr. Yani Atatürk'ün sözü vardır. Bilime barmalylardyr. O hem üçin barmalylar, hem üçin yani sonra şu cevap bilme siýasat barda o Konstitusiýaň ýerine yani ruhnama okudular. O siýasat bilimiň içine barıp bilmeyen bolsa ruhnamany mektepde sen okudup bilmeýän. Ruhnamany okutmadan sen Konstitusiýany okutmaly bolýar. Jemgyýet ýaşarýalyk bir nemes bolmaly. Düzgünü, o düzgünü sen öwretmeli. Inni şu wagt ýagda nähilek. Bunu biz düýpli gurrun berýän ýöne men 20 ýyl, 15 ýyl mundan analiz etmeden Türkmenistanyň halkyň 99% iň ağırından belki de ondan kendirektir. O Konstitusiýa ýämediğini bilen ok. Jemgyýetiň 99%. Bak. O. Bundan känim bolmagy mümkin. 99'da 5, 99'da 8 bolmagy mümkindir ýöne. Ağzından niwaydaly. Biraz tomartyrak nemedeli. O bunu bilmeyen yeketen nelsin? Yani sen şu wagt näçe ýaşyňda? 40 ýaşynda. 40 ýaşynda. Okan ýeriň barmy? Gören ýeriň barmy? Ýok. Okudylan ýeri barmy? Hiç ýokdy. Ýöne şu wagt 40 ýaşyndaky teň ýaşynda o döwlet işini işläp ýören adamlar bardyr. Teň ýaşynda ýa-da uldurak ýa kiçirek ýa-ni hukuk gorap ýören boşa dırnak için aýdýan hukuk Türkmenistany bolmady mümkin däldir. Ýa-ni sebäpler üçin bolmaly däldir. O başga da üçin däl. Şolaram Konstitusiýaň nämedigini bilýänlerdir. O biz militärler aýtdyk da. Ýöne bunu bir garada goýun. Türkmenistanda şu 25 sanak ýokary hujaý bar ýadyr. Bizem kabul edýär barmyş. Şoň 25 sanak reaktor bolmalydyr. 25 sanak reaktoryň alın. Iň agyndan 25 sanak prorektor bolmalydyr. Oku bilim maradak. Onun 40-50 tane fakultet vardır. Onun dekanları vardır. Yani şolun biri, yeke biri, Konstitusiýaň nämediň bilýän adamlar däldir. Bu näme üçin men gata aýtgany edýän, şolun ýetişen tridatny bilýän.
Men Türkmenistan'dan çıkýança o men kanton hukuklarynyň nämedigini bilemokdum. Boynuma diýen. O ýurduň yeri ýok. Özüm ornwasar bolup oturýarsyň. Özüm zam ministr bolup otur. Zam ministr bolup. O şolong içinde iň bilgilsem o men nalak birim. O. Beýleklerim bilen o. Beýlekler mence de bilen o. Ene entek bir zatlary analiz edip o beýle bolmalylygyny bilmesem logika boýunça näme diýenler. Yok. Bunu siz näçe boynuňlar yok. Men aýdýar. O haýdyňyz menden towatly ýa-da köp okan ýa köp bilen. O. Men bilmeýän ortam sen bilen. Bilýän adamlar bar. O ýok diýip aýtpam. Ýalňyş bar. O. Bilýän adamlar o bir kysanyň ölümini näde öldüren doktoryny aýtyp bereýin. Tagan durdy Harliýew bar bilgin. O beýlekli iklim. O da juristdir. O soň ondan soň adalet ministri bardy. Şu wagt bady ýadyma düşenok ýaşuly o iklimyň ministridir. Onuň batdylarda. O ölüm diýirmi onu bilemok, onu juristler. Kökünü täzelediler. Bizde gaty ýetişen Adaryon diýen o jurist kitlesi vardı, katlağı vardı. Ödürüm katlı tavrı mendidiler. O mağan tuğurunda bir topar yemeler vardı. O yakayım bece Türkmenler, orta kırtı Yevreyem var, hem betim var. Yöne katlı progresif oğlunlar vardı. Çoluk hem bece yoğun yandılar. O. Ben maskalamın emeti olandan neme diyen, klimi, 92. yıl o işinden, kanun oyunca prezident olma hakkı yok diyen için, 2 dettir nemet için bayattılar. O son itimünlü sallılar başına da. O 20 yaşında ayarı vakanası bilenen öldürdüler. Yani son küritler şolar. Son Türkmenler hem şolar. Onun inni son näýle golly, onu da geleli. Inni belki hukukun üstünlüğünü o açıklık bilen, bilgi bilen, şeffaflık bilen cüneyt bolýandyr. Ýöne hukuksuzlygy korku bilen, güýç bilen, ýapyklyk bilen, bilgisizlik bilen taklap bolýandyr. Türkmenistanda şu haýsy bar. Güýç bilen saklanýan ýer bar. Hukuksuz. Diňe güýç bilen, başga bilen saklanýan ýer bar boldy, onu aýtdy. Ýok. Ýok. Näme dogry aýdan ogunda. Başga dat bilen saklanan o. O, näme Türkmenistanda näme milisiýa kändiýet. Şu wagt näçe milisiýa bardygyny bilýän? 100 000'den kän bolmaly. Separat. Alçyşlaryna görä. Kändir. Näçe dana türme bar? Türmede gaçkan beň öz Maryň özünde şäheriň orta arasynda da türme bardy. Bu adamlaryň geçýän ýerine orta arasy merkezinde. Ýani hukukun üstünlüğünü berza etmek için kän milisiýa gerek geldi. Açıklık gerektir. Ýöne hukukun ýoklugyny, hukuksuzluğun üstünlüğünü milisiýa üçin edýändir. Korkup üçin edýändir. Türme şu sistema üçin edýändir. Bu aňyrdan gelşen bu zatlaryň hemmeje ýörüýt edilendigini, ýani Türkmenistanyň kanton hukukun o başta aňyrdan gelşine ýani garaşlyga çıkan günden o bir eýforiýa bilen bu ýola da düşüp başlady. O doğru edilen zatlar hem bar. Bunu kabul etmeliyiz. Ýöne 94-nji ýylda yok biz yani Türkmeni yani başletmeli. Yani Türkmen başı nimetini atıp başladılar da
birden edip bilen oklar, bular birden etmediler. Onun biz aşağıncı da aytmaly. O ne 94-nji ýyllarda ben döwletiň kararlar, nemelerin, proyektlerini taýinlaýardyk da. Özüm köpüsi privatizatsiya, iqtisada reforma barada gidiýärdi. O Niýazow, prezident Niýazow diýip şoň goluny goýmadylar, demek adyny şoň golu öz çekýär. Onu şonu 94-nji ýylyň ikinci kwartalyndan şoň üstün çyzyp ýygyna gaýtarýarlar da bäde türkmen başy diýip ýatyň. Biz onuň näme bilemez oktuk. Bu näme çekulýanlarna düşünýärdi oktuk. Türkmen baş etmek üçin bu baş bolsa onuň mektebem nemetmeli. Şu atlar eýem, şu ruhnama da bolmaly. Onuň başga da atlaram bolmaly. Diýip bu da atlar hemmece kompleks edilýän näme? Bu başyny kaýga çekýän. Başka gurulmamız çekip bilen okta. Ne kanton ağdarışı, yugoştuk bilen ne şeydip ruhnamany salan günleri kanton ağdarışın bundan aňyry hiç wagt bolmajagyny şol büyük swotdamaty indi netil yetişdi, 3 netil. Bu kanton hukukun nämediğini bilmeyen 3 nesil yetişti. O milletin büyük hakları, kanton haklarının bağdığını bilmeyen, düşünmeyen, düşünmeyecek 3 nesil. O olan nemesi ne? Hükümet tutuyor. O şolon hayfından egzamin alsanız alın. Berdi Muhammedov'dan başlap. Konstitusiyon nämediğini ne düşünýändir, ne bilýändir, ne okak görendir. Yani 99% halkın Türkmenin konstitusiýasyny okumadygyny bilýär. O eýleki 1% bar. Onuň içinde de okany bardyr. O da ýarsydyr. Hemmet okan näler? Ýöne gözü gezdirenler bardyr. Şu 1%-iň içine girýär. Ýöne yani okandan içinde de onu beýnine özleştirip bileni oňam ýarsdyr. O inni cemiyetde näýle tiýatr alyp barylýar. O az bil barlylýar. Şeýle. Ana. Onuň ne kanun diýip sen kanunyň nämelerini diýip bilýärler. Şeýle. Arastaýdy bilýär. Yani bu kanunsuzluğun üstünlüğünün yani in zirve çıkan döwri diýip bolýardy. O aýwan bolsaýdy çikerim sen kanunyň diýerdi. Her ýerde işleýänsiň döwdi. Sen kanun bilýänmi diýip o durja bilen ýençilýän ýerim az däldir. Urlýan, söýülýän ýerim az däldir. Bilenim üçin. Bu da bilenin paýy diýdi. Sapara menne bir soralar göredi ýa. Ine konstitusiýany, kanunlary öwredilenek bolýar. Özüm öwrenjek. Özüm öwrensemem, men hukuklarymı bilip başlaýan hakym hukumy. Hakym hukumy bilsem meni türmäge basýarlar, döwýärler. Soň maňa diýerler, sen bizim yalanlarımız bilen yaşa diýerler. Ay bolýar men biljek galon, hak hukuma biljek gal sizin yalanınız bilen yaşajak diýsem, bu gezekde de ýene meni yalan bilen basýarlar türme. Tökmet atyp etmedikleriniň üstüne goý. Yani bu halkın ya da yurdun içindäki ýaşaýan toplumyň kepili näme? Biz bir dada kepili olmaly, ene men yurdun daşyna çykdym sapara, hakym hukumy öwrendim, indi yurduma bar bilmänýär. Bilenim üçin bar. Bilenim üçin indi men barsam näme etjekler belli däl. Ol sırdat däldir aslında, doğru değil mi? Men hakym hukumy bilsem, yurtda has rahat ýaşamaly aslında. Ýöne bunyň tersine.
daşyndan aýlanyp ýörüs, giri bilim, bar bilme. Demen, indi şu gorkuýun aşagynda bir ahlakly jemgyýet ýetişip bilen okdy. Şunu bilýäňim. Bu ýa-ni ilmi suud edilen zatdyr. Türkmenistanda ahlak ýok diýdi. Gorkuýun aşagynda ahlak ýetişmeýär. O samimi adamım ýokdur Türkmenistanda. Men tamimet ýok diýip 4 ýyl mundan adap başladymda. Türkmenistan düýünden ýokdur. Sözüm öýdem ýok aslında. O sözüm ýok, o pikrem ýok, o düşünje de ýokdur. Şu gorkuýun döre diýen netili, o netili çüýretjek bolanda o bir däl o toňundan onlar şu netili çüýretip bilýär-de. Soň kanunyň üstünlügi bolmadyk ýerde ötüş bolan ýeri ýokdur. Ýani yer ýüzüniň taryhyny şondalyktır. O adalatyň üstünlügi, o ýani demän kepili, ýetirin, malyň, mülküň, mertebeň kepil bolmadyk ýerde ötüşüň bolan ýeri ýokdur. Taryhda ýokdur. O ýeke Türkmenistany boş berin. O ösen yerler hemme jetiniň o in etaat şertleriniň biri hukukyň üstünlügi bardyr. Hukuk kepildir. Şoň etirine de, malyna mülküne de, mertebetine de, o bilim sowat almasyna da, ellegirmediligine de hemme zadyna hukukyň üstünlügi kepildir. Yani Türkmenistanda o kepil tapjak managy ýokdur. Kepil bolmaly ne? Prezident diýerler-de, andy çyp ýörün demäňiz, kasam edip ýörün demäňiz prezident. O nämetne kepil bolup bilýär. Ýöne o konstitusiýon hukuklarynyň nämedigini o ýani postsovet demesinde literaturatyna bu zatlar bilinen ok diýip bilemok, bilinýändir, demediler. Ýöne propagandiw edilýänlerdir, ýemmek üçin ýeterli däldir. Men aýtdym, 42 ýaşyma çendim, men konstitusiýon hukuklarynyň nämedigini o bir ýerden okap bilemokdum. Logika boýunça ondan bundan eşitip şeýdip bilýärdim. Onun bir ýani endi eden edebiň tertibiň demäň barda, şo demediýärde taklýar. Ahlak. O ahlakym taklýar. O men ýani ahlakym ruhsat bermeýän zadyny edemokda. O köp şemşonalykdyr. Ahlakly adama kanun gerek geldir. Ahlaky kanundur. Kanundan güýçli kanundur. Kanun ýalňyş ýany bolsa ahlakly adam ýalňyş ýanlardyr. Ahlaky ruhsat berýänlerdir. Men bu topor milyonlarça pully türkmenler ýalak. Benim garip ýaşam o. Tezim çıkarman oturup bilýändim. Bunu görüp bilýän, ýaşap bilýän. Hödýürini görüp bilýän. Wagtymy bir topor Samsung türkmeni akyl berjek bolup ekranyň başynda näme edip görmek maňa näme gerek? Men gazanjym näme? Diýip bilýän adam bolmaly. Men ahlakym o kanun maňa şoňa ruhsat berýär. O jemgyýetiň näme saňa näme berýär? Ýöne men ahlakym bunu maňa ruhsat berenok. Şoň üçin ne orta çykyp diýdi. O käbiriňde men ýigrençem görnýändim. Sen kimdiňe aýna teretden gör diýip bilýän adama o töýü nemetmejegi belli. Tamam. Inni siz bir zady seredip görüň. Türkmenistanyň ýagdaýy şu. Totaýda hukukyň bolmasy mümkin däl. Ýöne hukuk fakülteti var. Ýylda bilmedim 100 mi 200 mi näçe adam ýetişdirýän bolsalar adam ýetişdirýärler. Hukukçy. O bular diňe hukuksuzlygy üpçün edip biljek hukuksuzlyk nemetini öwrenen hukukçular bolýar. Sebäbi şo taýda da ýani imtihanyň hukuky barada o ders berilen ok. Tapak berilen ok.
ol politik akademiyada şonu alaktır. Ular el tayaklı hukuku bilmeyen adam hukuku näde gorýar diýen toğra orta çykanok mu sizde? Hı? O türmeler näme üçin kän? Milisiler näme üçin bunça edilýär ýyrtyk altynyň ökülü näle? Hukukun üstünlüğünü güýç bilen, gorku bilen bezayip bolýan nädir? Şweýçede men 3-4 ýylla bir zapar militde görmeýän ýyllam bolýan. O Lukan Türkmenistan'ın ketveti alak. Önümçülüğü 100 etleden kendine. O türme bir yarım bazı yerler görün adam yok. O türmelerin yani 5 yıllık Türkmenistan banditlerinin o. Hukukun üstünlüğü. Şu korkulayan adamım yok. Korkan adamım yok. Ötüşüne mi ayıp verin? Yumruk kazak Şüviyet'te değil. Yani 10 milyonu yeten okta halkı. 9,5 milyon. O 90 milyonluk Türkiye'nin veren önümlü veriyor. O. Ödem yani hukuk koruyan oranın ileyen adım yani demesi köçüde görüşecek manağım yoktu. O afterspektir odur atlarım yoktur. Kamera var. Yani yanlıştım. Çok öyle sırp be diye fakturası geliyor. Ve şundan 20 milyon. Elektron hasat boyunca işlep durulur. Benden sonku 15 yılın içinde milise beni saklan yeri yok da. Yok, köşede yok. Görecek manam yok. O milise maşinini tesadüf yılda bir safar ya görüyat ya görüyat ne bizim şu dememiz var. Kamun değil ya da. Stayda milisen aporun punktum yok. Süydem yok. Başka da adam yok. Adamın demesini kontrol etmiyor zat yok da. Yani hukukun üstünlüğü olan yani bu da ne bilen veriliyor? Bilimde, bilgide, yani okuda, öğretiliyor. O öğretilip türmene adalıp bolyanlar, cinayete adalıp bolyanlar, korkutup, ya ürküdüp o cinayeti adalıp bolyanlar, yok edip bolyanlar. Olan öğreler cinayet uğurlayanlar. Ne? Mesela şu yani bunlar hukuksuzluğu koruyan organlardır. O yankı Türkmenistan'ın betbakçılığının bir atributlarının yani timurlarının biridir. Yani şu sistemi. Bu da Ankara'dan gelen, Bors'tan gelen zat. Bu Türkmen'in tapan da adam değil. Yani ortadan halini görüp gördük. Şu yani son 100 yılla 100 milyonun kendi adam kırandır. Yani ak patşatı, kızıl patşatı hem beceri bile koşuyordu. Şunun türmeleri, lagerleri, konslagerleri, ulakları, onun köçödeki nemeleri, düzeleyenlerdir gittiği şeyleri ötürüyor. Düzelmesi mümkün değil. Şu sistemalarını saklama için önemli. Bulunum adi hukuk değil ya da bunlar hukuksuzluğu oryandı. Yani ben aydiyanda atlamı hem beceri Türkmenistan'a maksustur. Yani fikir, söz adatlığınız var mı? Ama Neştay'da 33. madde var. Konstitusyon separat. Hiç kim kıynamalara diye zorluk kullanılmağını, zalimlik, adam karşıtlık ya da adam mertebesini petretmek bilen yüzlönülmeğine diye qadağan diye yüzlönülmeği. Yani yüzlönülmeğin özü de qadağan diye yazılan 33. madde var şu yerde. Yani işler nahille diyen işleri onun tam tersine. Yani şu sizin aydiyan qadığınızı
suud edýärler-de açyk özlemeler bilen, hereketler bilen konstitusiýany, hukuky hiç ýyl açyk görmänliklerini, okamaýandyklaryny. Çünki bilýän bolsalar şonu etmezler. O deme bu halky bir gyra tüýsürýär. Ha. Şu hukukyň nemesine bürönen guruluşlaryň guramalyň wekillerine aýdýar. Ya hukuk goraýjy güýç guruluşlary zat diýilýär. Şolaň 99'da 99% konstitusiýa dämediğini bilen oklar. Bunu men gaty arkaýyna aýdýarlar. Sebäbi bunun öwrüdülün yeri ýok. O ýa-ni açyk dostupda bu informasiýany alma mümkinçiligim çäkli. O bir yerlerde bibliotekada bir egzempler, yarım egzempler bolup biler. O adamlar da bibliotekada geçirýär. Ben bagadiň tekçetinde, o internetin tahypalarynda, mediýaň nemelerine, ekrana çıkıp bunu düşündürýän, neme diýen hey bir adam görüpmidi 30 ýylda. Ine sen bir açyş etdiň. Ýani birinciden sag bolsun aýdaýyn. O ikinciden o sen ýönkü çykyşynda ýani Türkmenistan konstitusiýasyny başdan aýak okap berdiň. Ine şu Türkmenistanyň taryhyny soňky 100 ýylyň nemetini alarlar. Birinci beýanatdyr. Sen açyş. Bunu ýani taryh bilmeýän adamlar bilýän nädir? Bu zatları üns vermeýän adamlaryň piňleri däldir. Bunun ýöne ýygyňda seredip görüň. 100 ýylda şolar ýaly Türkmenistanyň ana ýasasyny, konstitusiýasyny başdan aýak komentariýa berip okap beren birinji adamsyň. O sana ne pamitlik etmeli. Ýöne hukukçulary bular ýok edýändirler. Şondan tere tap boldy. Şonu ýöňünden aýdy. Bunu şoňy düşündim men. Ey böyle bilmeli. Bizim yeten ýagdaýymyz şu. Bunu gizläp ya da yani sebäplerini seyretmen neticeler bilen. Bu da bir mesele nemedir? Bu temadır. Türkmeni 30 ýyllap şu zatlar sebäplerinden uzaklaştırma taktikasyny ulanýandyrlar. Men sebäbini aýdyp berdim de. Sebäbi yani bilim programmasında o konstitusiýa ya insanyň temel hakları barada kelam ağı söz geçmeyen olsa, onun halkın okap bilecek yerim yok olsa, o berde bir soru olmalı. Näme üçin? Bunun yerine de ruhnama okudulyan olsa, tayaklı, şondan ruhnamadan geçmesen sana diploma beren okudulur. O şol hakyky. Onun inni okudun boğulumlar vardı. Ruhnamany okudun. Nümlerçe şonu çörek ýen 7-8 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyllap çörek ýen adamlar var. Hançy olar? O ne bularda ne wujdan, ne imkanlyk derece, ne ahlak, ne akıl hiç zat ýok. Olmalı. Ýen olmanda biri çıkıp o bizim ne eden adam şu, bu da yanlış eken. Diýmäle de cesaretler bolmadyk mahluklar. Bu bizim cemiyetimiz bunu sessiz yanlışıptır. Demet görün, demelemde var. Ýöne bunun daşında bunu İngilizce tercüme eden, Niemçe tercüme eden, o aya uçuranlarım var, yıldızlara uçuranlarım var. O bir topar atlayaraklı şu taydan pul alıp bolyan nemeli, o kazancı edip bolyan. O araçılığı nemeli, biz 30 yılda neler yaşadık, nelere neme olduk. Yani şu da atlardan adamları uzak tutup
Bu sebeplerini değerlen neticeleri bilen. Ol bir halde uğun uğurlaptır. O bir yani köçöde maşinini tiyip sürüptür. O yene viri. Çilim çekiptir. Çilim çekiptir. Nämedipdir. O şol orýalak neme bilen yani neticelere yönüktürlýär. Türkmen soňky 3 nesil ýa olaryň ýetişdi de. 3 nesliniň başdaky nemeleri şu wagt döwletiň başynda otýar. Şu demek için etsen adamlar. O sebep yemediğini şu wagt düşündürsen onu düşündürün oklarda. Şundaymy anlaýyşynam üýtgödüpdirler saparagyny problemalar diýä täbit. Sebäpler şonuň men boýunça iki sanak görnüşi barda. Birisi şahsy problemalar, kişisel problemalar, ondan soňky umumy problemalar. Yani meselem diýeli meniň elimdäki passwortymyň wagty doldy. Bu meniň öz problemam, dogrudan kişisel problemam. Indi yurtdaşynda men ýöne yurtdaşyndaky bolan ýurdumdaky konsulluk passwortlary täzelep bermeýär. Bu da neme problemi? Ähli umum problem. Indi biziň halkymyz şu ikisini aýyrt edip bilenok. Sapara bu biziň halkymyzyň görýäni diňe şo ýanky kişisel problemalar görýärler. Ýanky şo siziň aýdyşyňyz ýaly plan uňurlapdyr, plan çilim çekipdir, ýene näme diýen ýaly neme problemalar barda. Ýöne arkasynda umumy problemalarym bar. Onu sonra uzaklaştırmak için uzaklaşdyrýarlar. Şuratlar bilen uğraşýanda. Edýän wagtlar. Ogru edilýän, yani Türkmen opozisiýasy 30 ýyllap ogru edilip gelýändir. O ogurlugyň näme biz düşündirip aýdyp berdik de. Türkmenistan yani bu ımgır baýlygy, badygy hiç kime gizleler. Tembek şey bilýär. Blok öldürmeýdi. Bizim çoňu ondan ýa. Ýöne şoň 98-de 5% o Türkmeni değişirler. Ogurluk diýilen wagt ne şey diýip edilýär. Siz ogurluk gözlän o zaman şu dağıtlaryň üstüne açyň. Bunu biz ihbar edýär. Yani ihbar diýmek näme diýmek? Yani anons edýär. Ya size mesaj berýär. Siz İdadanın prokuroru, devlet prokurorun vüzifesidir. Floriyala cinayeti bildirilenden cinayetin nimetini araştırma geçirmek solon borcudur. Bu ihbar deyip kabul edin. Türkmenistan'ın 98'de 5% mafyanın elinden. Ors mafyasının elinden. O adına mı ettik? Birinin adına verdik. Näçe alandygyny ýanky Igor Makarov bir ýylyň içerisinde $650 milyon uğurlady. Bir ýyl. Bir ýyl alan pulu. Halkın şu 650 milyonu ýöne öýendirmek üçin o 600 ýyl o pak tekmeli. Düşünüp bilýäňiz, sen 70% halkın 60 ýylla pak tekmeli. Şo milyonlar adam öldürmek için. Bunu deňeşdirip görüň. Terede oýundan. Bolýan wagtlary da siziň pikir edişiňde. Men sapara 2003-nji ýylda eskerlik etdim-de. Eskerlik yaptım. Şo taýda 2003 bilen 2005-nji ýyl aralygynda eskerlik eğitimi düýgünden ýok. Özüm terhet gullugunda etdim. Esasy ýerde. Eskerlik eğitimi bolmaly, ýani eskerlik moral berilmeli. Şo
eğitim berilmedi. Nämen iň bolmanda nämen goýanyny öwretmediler. Ol yok. Hiç men 2 ýylyň içinde men 2 ýylym esker bollum dik gitdi ýöne eskerligim 2 ýylym boş geçdi. Buňa derek biziň şo nemedýän otomuzda ruhnamanyň birinjisi, ikincisi ondan başga da ýene de bir kısanak näme kitaby bardy-da. Niýasyň ýazdyran. Bunu näme diýerlerdi? Ine eskerlikden soňra işe galjy oglanlar bolýar. Şolar entek eskerligini bitirmäkä şolar ýa tutup oturýardylar. Yani näme baranymyzda egzamin alýarlar bizden, şundan alýarlar diýip. Praporşyk zat bolmak üçin. Hawa. Şoňa näme etmek üçin şo kitaplar okap ýa tutup oturýarlar. Onun daşynda hiç eskerlik ýok. Diňe ýerden turup radioda çykaryp narýada paýdanylýar. Bu bitdi. Soň öýlen nahar wagty bolan wagty radioda çykaryp nahara getirýärler. Akşam yatmaly wagty bolanda ýene de şol. Ondan başga ýagdaýda hiç ýyly nizam, tertip, düzgün eskerlik eğitimi, ol ýaraglary ulanma ýa-da başga hilli tälimler ýok. Ýani onsoň şo ýagdaýdaky eskerler näme watan goraman. Özüm ben nemeden gulluk eden yerim serhet gullugy. Pagran gonasy diýip geçýär. Pagranly şeýle bolsa, beýleklerden ähilli beýlek çaplardakylar aýdyp berýärler da bolun. Kerpiç suýu ýasýany haýsy pagta gidip pagta ýygýany haýsy o kartuşkaya alıp bir daha da ekýän ekenler. Näme görnüşi näme ol? Ulu görnüşi. Badat turup durur, şoňa meňdeş burdatdyr. Näme diýilýär? Badat diýerler, badat diýip bir hilje bir daha bar. Şonu ekýän ekenler. Ýani gurrun berýänleriň hiç birine eskerlik eğitimini aldım. Şu zatlar eskerde men öwrenip geldim diýeni ýokdy. Bizde eskerin hem ýoklugy şol. Bu yeni tebäpler tebäbi siýasat ýani kışlakyň içine giren orta, ýani eskerin hemen içine giren orta şunu alaklat bolup bilýärdi. Ondan soň siz ýani ruhnama okarsyňyz, o türkmen başa weparlygyňyz barada andy içersiňiz ýa-da kim soňky prezidentlere de şu wagt andy içip örendirler. Siz watanyň howpsuzlygy ýa jemgyýetiň rahatlygy barada däl, ýani prezidente urpaly bolmaly bolýar. Şol edilýän zat şol. Şoň üçin ýani döwletliň hem bejetinde de şonu alakdyr. Türkiýede de şeýledir. Bu Atatürk'ün öz nemeti şo wagtlar ýani okap bilip nemet bören adama telpek çıkarmalılar. O başın üstünde götürmeli adam şol Türk'ün. Onu gaty açık aýdýarda. Yani din bilen siýasat, bilimin, onu eskerin nemetine girmeliler dipdi. Şo girenne eýem yani bulun funksiyonlary itýändir. Onu döwlet gorulýanlar, parça gorulýanlar. Yani bilime berilýänler, ne Türkmenistanda bilim yok etdiler. Onun ne haydi otuyoruz sebebini ne bilim ministerlerinde işlen iyleşlemiz bağ olsa sizin intihani borcunuzdur. Yani şu borç geçen zatları tarihi öňüm diýmek, yamanlaňym diýmek. Yani bolan zatlar vardır. Borçy ala edip halka ürün vermediler. Halk düşünen soň bu zatlar çözüp biler. Yani siz eden cinayetinin bir bölümünü yani yaratyny ýeňlediýäňizde jemgyýete talan nemäňiz. Bu üç netili cahil goýmak, ödem ýöne jahilem däl, yani ters düşünjeli nemetmek cinayetin. Bu cinayetin aşağıdan çıkıp biljegini ben günäkär adamdan düşünmem bile mokda.
Bunu yani atartı yakart bilenem üstü soğul çok geldi. O ödem düşünmedi alağım değil. Düşünürsen neyle düşünüklü şeyler. Yine Türkmenistan'ın yapıklığının tedavi şu zatlardır. Yani açık olsa bu zatların ertesi açılıyor arayıyor. O internetin yapıklığı, metbuatın emesem, o korku, türmedi, hem de çeti, yemedi. Yönem, bulun etmeli büyük zatları var da. O zatları üns verenlerdir. Ne? Biz Ortavya, yakabilirim der. Ortaya'nın kolonyası deyip, biz 4 yılın dersin kurulunu etkileyekti. Şuna ilk devlet derecesinde reaktör veren Özbekistan. Onu ekranlardan dinlep görün Özbekistan'dan. Yani tarihlerini bol şey ala edip mekteplere yani programatını talıptırlarını, şiirlerini. Aklım yolu birdir. Yani olurum, bilim dinleyendirler belki de. Ödümden demedeli kati. O yönü ediyen adamın doğurduğunu, olur suud eden için biz onlara teşekkür borçlu oluyorlar. O ortamın bir reaktörüne seyredin şu vat. Yani şu Özbeklerin öz tarihini bol şey alak. Nedik gelen olsa gel şey alak mekteplerde yalanaçlığı ile ders nemesinde tanıyan şulon kolonyadığını, kolonizatordığını, nedik gelenlerini nehiylek delter yitirenlerini hem becen geldi. O Türkmenistan'da da şu bolmalı. Aytıp görüyoruz. Yok. Sapara şonsun yasap bilen o. Bir zat bolmalı. Bu toplumu bir anana reali bir neme hukuk bolmalı. O tayda 3 tane 5 tane adam yaşanıp öz aralarına neme edip yaşar yani. Milyonlar adam yaşar. Bu milyonlar adamını bir arada tutuşup hukuk bolmalı. İşlep duran hakiki manidaki işlep duran hukuk. Ben yani sonunu getirmedim. Onu demedeyin. Yuduk kolonyal olmasın. Yani kolonyal sistemin ehli atributları, simbolikası, simvolları Türkmenistan'la el değirilmeden şu neçeni durandır. Bunu hemen anlat yani. Sonra cevabını öğrenip verin. Ben Kuşkudaki yani Yekaterina Kresti değil ya da İmperiyan in etat simvoller. Bizim terhedimiz şu tayip yani. Biz şu demeni simvolü diken yerimizden hiç vakit yüz döndüren değerler. Diyen bulun andı vardır. Bu bir. İkinci yani Kızıl terörün yani emeti pamitli Lenin Square'indedir Türkmenistan'da. Onu günle süpürüp yuvup süslep göründürülür. O da simbolikastır. Onun Türkmenistan'ın içinde yani ortalığın bir topur terkifler vardır. O aşkıvat kurulman yani kurulan terkifler vardır. Barda da vardır. Aşkıvat'ta da vardır. Bu da simboller. Biz onu yakın deyip demeden yok konuyor. Şunun simbollerini o tarihin demetmelidir. Bu bir. Onun ikinci biz tarihimiz var arada mekteplerde hiç tat yoktur. Bunun tarihini yani orsun ne yazıp veren oldu çocuğa tarih vardır. Siz hani karıştırdınız da. Men şayat ana şu sapara şoň mekdebini okudum. Bizim Türkmenin tarihi hakkında okumadık hiç burada. Orsun tarihi okudum. Diğer şayat dedim. Okudu şoň mektepde okudum. Yeketenel
Şu wagt döwletiň başyndaky adamlar var da. Ha. O keminen kogolap görünür vardır. Şu toğrak etip görünür. Çolorum. Yani konstitusiýa nämedigini bilen ok diýdim mi? Ben birinji tuğutnamatyny aýtyp berenine. O kemineni elkulap tutýarlar şu taýda. O ýanyňdaky telefonum o alýarlar. Bunu Türk tarapy edýär. Ben Türk tarapy bilen Türkmenistanyňky FETÖ haşır neşir deyip o köpden ver bilýän de. Bulan atlarına sen çıkarar. Hem de bilinmeyen zat değil. O yani Türkiye'de FETÖ'nün siyasi ayağına elleğilindendir. Şu an siyasi ayağı Türkiye has hoplu neme gidendir. Siyasi ayağının bir ayağı Türkiye'nin milli istihbaratının başına geçendir. O. O. Bulun arkayını işleyen sonun. O. Hiç yerde de yani bu siyasi ayağı yok galak gurur edendirler. Yok. Şu vakti terde emeti vardır. Kalın. Mayıl. Neden geldim? AK Parti'de. Ama bunlar biz taşından görüp bilemiz yok. O değer olsa bir vakit siyasi ayağı çıkanlar. O ayağının en demesem Erdoğan. Erdoğan oynumalı yani bilimsiz, nemesiz şu tak para öyle yani. Siyasetla getiren yeri. O Türkiye'nin çürüttüler. Hukuku çürüttüler de şu an. O ne? Şu telefonunu alıyorlar. Onlara veriyor. Yani Türkmen tarafına veriyor. Son içinde kime telefon eden olsa kim bilen näme gürleşen olsa, näme kaydı var olsa ben bir 200 tane adamini çağırıp, korkutup, ürkütüp kanunu seyredeli. Yani telefon bir adamın şahsi informasyonu içinde. Yani konstitusiyon okusan şahsi informasyonunda 50 girmedilik nemet vardır. Hava. Ha? Bunu bir neme diyorlar. İkinci yani telefonundan çıkan saklılan köpüsü yurt dışında. Yani şöyle kardeşleri var, sağları var, ayarları, maskaları var. Şoları çağırıp, korkutup o yeniyetin atasına yani karşı koyup demet böyle. Konstitusiyanım okak gör. Şu atlan hiç biri. O edilmeliler dikkatine. O atalan dikkatine. O. Ne şulon ne o konstitusiyanı yeke mektep okuyan nemeler de hukuku koruyacak bolýandy. Sonuçta bular hukuksuzluğu koruýandyrlar. Ondan garankılık o köp kişini yani informasyon paylaştı deyip o cevapkarşılığı çekip türme basıyorlar. O da bu kanton hukuku. Onun konstitusiya haçan yıkılıptır. Ne dilen doğru o ne siz cevabını dinlemedin. O hukuku siz öğrettiğinizden halk öğrenmeyecek kollu mu? O şu hukuku siz halka öğreden olsanız bunun için miliste gerek geldi Türkmenistan'da. Olur ya çıktı demedip görmürlerle. Bunun köpüsü çöreksiz kalmalı. O bunun için türmeye gerek geldi. Siz hukuku mektepte öğretip başlayan olsanız o hukuku bozan yek çıkar olun o siz Türkmenistan'ın erkek göğürüksünün 80-90% türmeden geçirdiniz. 30 yılın içinde. Ya şu da atlar gerekkel olurdu. Ne? Şu da atlar hem de devlet sırayla sakladılar.
Şu atlan neticeleri bilen kritik vaat edenlerken yönü sebep değil. Sebep ne? Şu tayda yatıyor. Şu sebebi hiç indiren nedirler sebepten neyse uzak tutan ortalar şey diyendirler. Onun yalan, tökmet, korku. O şey diyorum ne Türkmenistan'la 3 nesili çürüttüler. O yeki şahsiyet çıkan nedir? Şu 3 nesilin içinden şu adam öğreyen nedir? Diyem yoktur. O adam deyip yakadına tutup bilecek adamın yoktur. İyiderek bir zat bolup çıkan. Sebebi korkuyun aşağına şahsiyet ya da intihaplı, mertebeli, ahlaklı adamın yetişmesi katı kıyındır. O korkuyu, şu zatlar yok ediyendir. O adamda insan ne eylem olsa instinkt kadar, bu instinkt o gözünü oğramalı. Yaşamalı. O adamda çağalarını taşlak gidiyenlerim vardır. O hayvan instinkt hemmek işte oturundur. Ölmeliler. Dine ölmeliler. Çağalarını at bilende hiç iş yoktu. Görüp görüntünüz. Çağalarını taşlap onu neşirlap gidiver yendirler. Yani korkun getiren nemeleri. Belki de onun Karl Marx çıkardı. Bill Gates çıkardı, yeni orada çıkardı. Yani korku hattında hiç zaten çıkan o. O Türkmenistan'ın önümçülüğü yoktur. Sebebi hukukun üstünlüğü olmadık yerde ötüş olayanlardır, olması mümkün değildir. Siz istemeyen o katı orkudun, yugoş orkudun, korkuyun aşağında hiçbir önümçülük, hiçbir investisiya, şu neçeyini Türkmenistan'ı yeke köpük investisiya hiç yerden gelenlerdir, sebebi kepil yok. Gelli ettiriyendirler, ödüllerden uğurlar, son 5 kayını koyup geleni yala rapor ediyendirler. Onu kömürmen devam ediyendirler. Hukuksuzluğun üstünlüğü şu an tekim. Bunu biz ağdarmalı. Başka nemesi yok. Onun şimdi habara çıktı da Türkiye'nin nemesi bilen Çalkol dinip bilenmi. Şertana bağlaşılıp Aşgabat'ta 50 milyar dolarlık. Ana. 50 milyar. Onun şu vaat neçe 16 milyar dolarını mı işlediktirler? O 16 milyar dolar bilen neyden daha edip böyle? Diyemer yani bu ediyenatları yanlış. Katı yanlış. Türk doğumlarımızdan yani bulur yalak demeyeni karışan da yoktuk. Yönü anırtında tiyatı İslam olun son. Bulurda kazançtan başka hiçbir mezhep yoktuğunu ödülleri şu nebeler bile tuğud ediyorlardı. O yankı kemiğine biz gaytam sorordan yankı inanmamız var da devletin hopsuzluğunu koruyan idara o yankı Türkmenistan'ın bir topar sırları nemeleri var yankı 98% resurslarının Türkmen'in eline değerli bir sırdı da şunu aydan son kemiğine katı tiyirleştirip iyi veren olmalı. Ben düşüneceğim şeyler hak olmalı. Ne? İsmail Bey sizin hem biz sizin işinize, içki işinize katışıp ne medip görüm yok. Katışacağım değil. Bizim işimizden değil. Yönü taşından tiyin edip aytma hakkımız var. Hukukumuzdan var. Ona maydaylı. Bizim Türklüğümüz ben öz maylayın. Sizin Türklüğümüzden ha Türktür. Onu ben demedeyin. Benim için bir Türkiye
yabancı bir döwlet däl. Yani yetişmem şonalak, düşünjämem şonalak. O dostumuzdan, tanışımızdan, bilişimizden, hormatumuzdan hemme dadymyz o yerinde. Ýöne edýän işiňiz ýalňyş, onu aýtmaly da hakymyz bar. Eden işiňiz, kemine barada eden işiňiz, o siziň ýüzüňizde kän uruljakdyr. Bir tapar däldir. O siziň hem iňsoňy ýanky bu zatlar ömürlük bolup bilýänlerdir, soňuňy gelendir. Onu bilen Cenab Erdoğan'a Staydan metaş yokum öneme diyen soňuňy geldi. Dedingen. Bitjek yerinde yoktur. Ödem Türk halky size faturasyny maňlaýyň diýen ber. Ödem gat goloýdy eder. Ahlaklygyň ýemeti namlygy samanhana barýan çadyr. Nemesi soň geldi. Ama bundan kurtuluş yoktur. Tevavi Türkiye'de yetişen adamlar var. Bu zatları düşünen adamlarken. Türkmenistan'dan onu yok eden olsalar Türkiye'de bunu yok edip olan yok. O dereceden bir vaat geçen. Ötüşün nereden ne aylak bolmalygyny dünýäwi düşünüp bilýän kitle var. Giden. Onun biniyati doğru urulan. Atatürk döwründe bilýär. Siýasatyň etkere onun bilime girmesi şol 23-nji ýyldan 1923-nji ýyldan etatyna näme goýulan. Şoň hatyratyny ýaşap Türkiýe bolmasa Türkiýede de ýykjak bolýan tarikatlar, tany onlar çöden geçýär. Pakistan'dan, Afganistan'dan bolmalar. Şo bir niyat doğru bolmadyk bolsa. Ama doğurduğunun suutnamasy, şuatlar, şunlar, hatym aýdyň orta çykýar. Nämen gaýdyp biljek nämem şu, agyr bolmy, ýeňil bolmy bilemok, onu ýöne Türkiýede degindik. İçki işine garşyp öýrenýärler, neme diýerler onu ýok, içki işiňize garşam ýok, ýöne garşmada da hakymyz bar. Men ýa özümi Türkden kän Türk görýänler. Ýa-ni fiýerçek boldum, gelin düşünüp bilersin. O sapara jemläýelim şu ýerde. Bolýa. Ya sağ olun, görüşelim.